Halkara jemgyýetçiliginiň Russiýanyň araçylygynaky ynsanperwer ýaraşyk ulalaşygyny ıgrarlyk almak babatyna iki tarapy da eden çagyryşlaryna garamazdan Ermenistan we Azerbaýjan güýçleri Daglyk Garabag sewtiniň içinde we töweregini atyşygy dowam edýär. Azerbaýjanyň Gorunmak ministrligi 13 oktýabrda konflikt zonasynyň ençeme sewtini geçen gije ýagdaýlaryň dartgynlygy alanyny aýtdy. Ministrlik Ermenistanyň harby güýçlerini şuun ýeri bilen tartar etrawyny oka tutmakda aýplady. Ermenistanyň Gorunmak ministrligi bu aýplamany ret edip öz gezegine Azerbaýjan tarapynyň frontçylygynyň günorta demirgalyk we demirgalyk günnägör sektorlaryna raket we artilleriýa toplaryny atmak bilen öz hereketlerini dowam etdirendigini öňe sürdi. Taraplar 10 oktýabrda Moskwada gelinen ýaraşyk ulalaşygyny bozmakda birek aýplaýar. Bu ulalaşyk etniki ermeni güýçleriniň hem de Azerbaýjanyň iki hepdäniň dowamyna bolan söwüşlerde öldürilen adamlaryň jesetlerini we tutsawlary alışmaklaryny göz öňünde tutýardy. Sewitde 27 sentýabrda söwüş başlaly bäri ýüzlerçe esker we asuda raýat öldürildi. Bu söwüş 1994-nji ýylda Daglyk Garabag üstündäki konflikt boýunça gelinen ynjyk ýaraşyk ulalaşygyndan bäri ýüze çykan eň uly dartgynlyk boldy. Halkara jemgyýetçiligi Daglyk Garabagy Azerbaýjanyň bir bölegi hökmüne ikrar edýär. Ýöne Sewit etniki ermeniler tarapyndan dolandırılýar we ol ýerde etnik ermeniler ýaşaýar. Ýaraşyk ulalaşygy 90-njy ýyllarda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň howandarlygyna döredilen Minsk toporunyň araçylygynaky parahatçylyk gepleşikleriniň gaýtadan başlanmagyny hem göz öňünde tutýar. Ulalaşyk gepleşikleriň häzirki formatynyň saklanyp galmagyny hem de wagtyň geçmegi bilen onuň üýtgedilmezligini talap edýär. Minsk toporuny Fransiýa, Russiýa we ABŞ eginleş başlyklyk edýär. Söwüş üznüksiz dowam edýän mahala Russiýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrov 12 oktýabrda Moskwada Ermenistanyň daşary işler ministri Zohrab Natsakanyany kabul etdi. Biz kabul edilen kararlary iki tarapyň hem berk-berjaý etmegine garaşýar diýip gepleşiklerden soň Lavrov aýtdy we atyşygyň besedilmegine gödäwçilik etjek mehanizmlary döretmek boýunça işleriň alınıp barlýanlygyny sözüne goşdy. Natsakanian ermenileriň atyşygy bes etmek isleýändigini aýtdy. Biz ýerlerde barlyk mehanizmlaryny isleýär diýip ol belledi. Şeýle-de Russiýanyň daşary işler ministrliginiň maglumatyna görä Russiýanyň daşary işler ministriniň orunmasary Andrey Rudenko Minsk toporunyň ABŞ eginleş başlygy bilen duşuşyp 10 oktýabrda gazandan ýaraşyk ulalaşygynyň berjaý edilmegi üçin mümkin bolan ädimleri ara alyp maslahatlaşdy. Ministrlik duşuşygy Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň başlygynyň Daglyk Garabag boýunça şahsy wekili Andrey Kasperzyň gatnaşanyny aýtdy. Fransiýanyň daşary işler ministrliginiň medeniýet sekretary Agnes von der Muhl ýaraşygyň berjaý edilmeginiň zerur hem gysgalydygyny aýtdy. Dowam edýän söwüşler giňerimli dartgynlygyň Azerbaýjanyň iň ýakyn ýarany Türkiýany hem de Ermenistan bilen gorunmak şertnamasy bolan Russiýany çakmyşyga çekmeginiň mümkinligi barada alada döretdi. Natsakanian Azerbaýjany Türkiýanyň Sewitdäki täsirini giňeltmek üçin hereket etmekde hem de Daglyk Garabag konfliktini hakyna tutmalary ulanmakda aýplady. Bu aýplamalary Ankara bilen Bakuň ikisi de ret etdi. Türkiýanyň gorunmak ministri Hulusi Akar Russiýanyň gorunmak ministri Sergey Shoygu bilen geçiren telefon söhbetdeşliginde Azerbaýjanyň basylyp alynan ýerlerini ýygyna almak üçin edýän hüjümlerini Ankaranyň goldaýanyny aýtdy. Bu barada Türkiýe beýanat berdi. Baku çözgüd üçin ýene 30 ýyl garaşmaz diýip ol aýtdy. Azerbaýjanyň prezidenti İlham Aliýew konfliktiň halkara araçylygyna Ankaranyň goşulmagy babatyna eden çagyryşlaryny gaýtalady. Günübatar ýurtlarynyň köpüsi muny kabul etmek islemese de Türkiýanyň sözü uludur. Doğru garaşsyzdyr diýip Aliýew aýtdy. Halkara jemgyýetçiligi Daglyk Garabagy Azerbaýjanyň bir bölegi hökmüne ikrar edýär. Ýöne Sowet Soýuzy darganyna ýüze çykan separatist duruşy 1994-nji ýylda ýaraşyk bilen soňlanaly bäri Sewitde Yerewanyň himayatynaky etniki ermeni güýçleri gödäwçilik edýär. Şondan bäri ol ýerde etniki ermeni ýylat ýaşaýar we Sewit etniki ermeniler tarapyndan dolandyrylýar. Bu ýagdaý Sewitde ýaşaýan ýüzlerçe müň Azerbaýjanlyny çärek asyrdan gowrak wagt bäri Bakuda we Azerbaýjanyň beýleki ýerlerine içerki bozgunlygy sezewar etdi.